Ah, söýgi, söýgi. Zöhre Tahyry, Leýli Mejnuny, Şasenem Garyp okaňda, bir-birini ölemen söýýän, iki ynsanyň bir-birine gowuşmaklaryna ýol bermeýän zalym garaçomaklara nälet okaýardyň. Wah, Senem gyz ikimiziň söýgimize garaçomaklaram goşulmaly. Onda kim päsgel berdi? Ejemmi? Dagy näme? Aý, garaz, özüňde günä goýma-da. Eý, bilen bolsaň inijik, biziň adatymyz boýunça, ili-günler öýlenmese kiçilere ýol ýok. Hawa, jan agam, dura-bara bolar ýaly bolsa, sen öýlenmeli Ýok-a, men ony şeýle garaşyp biljek däl-ow. Eý, ini, agamyz Resulyň öýlenmegem gaty zoga çekdi. Kakam pahyr, Resula gelniň özi saýlasa kiçi gabat berjek diýdi. Äý, şu kakam pahyryň Resul agam üçin saýlap seçenini ene-atadan gerdeninde ullakan ýük bar-ow. Resul öýlenensoňam bäş-alty ýyl-a deriň aşagyndan çykybilmez. Jajan, meň halaýan gyzymam gadymy aşyklar ýaly ýedi ýyl garaşmady. Bary-ýogy iki ýyla golaý garaşdy. Ene-atasynyň zoruna çydamanam, nätanyş birine durmuşa çykmaga mejbur boldy. Ene, Wepa agamjan, bu görgüljik baran adamsyndanam bir çagasy bilen aýryşaýypdyr. Eý, biderek gürrüň etme! Agam Wepa diýýäne, o seň aýtmagyňa görä baý, baý, baý-ow, munah. Görmegeý zenan bolar-la, agam. Eý, ine, ikinji söýgä garaşyp görmekligem ömrüňi biderek geçirmeklik. Hakyky, indi men-ä söýgi-pöýgi diýip garaşdyrmaga takat galmady-ow. Eý, Ömür geçip barýa how, ilki öýleneli, soň söýüşeris-dä. Eý, urtutuz öýlener ýaly, kim saňa gyz berýämiş, hä? Ejemiz bize gelin agtarmakdan ýaňa ak eşegimiz ýagyr etdi. Käşgä ejeň sandygy weşeň-weşeň puldan doly bolsa, olam-a ýok. Wah, Çarjan diýýän-ä, ini, bir giden malyň bolsa, islän wagtyň sat. Islän wagtyň iý, islän wagtyň karzyna ber. Eý, jan agalar! Eý, şu bolup durşuňyzdan azajygam bolsa utanmak ýokmy? Eý, islän wagtyň iý, islän wagtyň sat, islän wagtyň karz ber. Eý, jan aga, indi öňki zamana ýog-ow. Kürk towuk ýaly öýüňizde otyrdyňyz-aý. Ow, daşary çykyp çar tarapyňyza serediň-ow. Indi boş arzuw edilýän zamanadan oba göçdi. Diňe hereket etmeli, hereket. Hemme zat üýtgeýär-ow. Eý, ini, Öýlenmek meselesinde obamyzda oňňut diýen zat ýok. Hakyky, ilki bilen ol biriň gapysyndan sag çuga barsaň, Mersedes ýa-da BMW bar diýip soraýar. Onsoň habaryňy alýarlar, ho. Şu eli ýukalyň derdinden ýaňa adama bir kysar Mersedesem edinip bolmad-a-ow. Ýeke bir Mersedesem däl, başga zatlaram. Wah, şony aýtsana. Ynha maňa Mersedesem gerek ýa ejemiň puly sandygy. Onda näme gerek saňa, jan agam? Ejemiň razyçylygy gerek. Diýmek özüň günäkär. Ol nähili özüm günäkär? Wah, bir düşündirjek bolýar, ýöne sen gürleme diýýär ejem. Onsoň nädip biz günäkärmişik? Biz diňläýoga how eje. Eý, jan agalar, siz diňlär ýaly edip düşündiräýiň-ow. Nädip? Ine, adamlar ýeňil çekiş güýjünden üstün çykyp, ho, arşa kosmosa uçýarlar. A siz näme? Eý, siz öz obaňyzyň çekiş güýjünden çykyp bileňzok. Sebäbi siz göreşeňzok. Eý, ini, kime garşy göreşmeli? Ene-ataňamy? Kowum-garyndaşyňamy? Ýene özümizi günäkärmişik. Beýle akylly paýhasly bolýan bolsa hany bize ýol görkezme. Bol. Näme edimýäň, bol gürle-de. Wepa, Kemaljan, maňa bir zat diýýäňiz. Ýok ejejan, saňa zat diýemzok. Biz maňlaýymyza ýazylan okajak bolýas. Öz öýüň orbitasyndan uly iliň orbitasyna çykmak üçin ullakan, güýçli bir raketa gerek eje. Soňky döwürlerde Kemaljan sen gaty ýokmasyň. Näme öwülýäňiz, baryňyzam ýaňra bolupsyňyz. Eje! Nä bäşimini şeýdip ýatmalymaý ol? Näme maňlaýyna ýatmak ýazylypdyr? Bäşimjan siz ýaly bihepbe däl, gözüni açdygy sygyr fermasyna gider. Hawa, tüweleme, tüweleme oguljygym gowy gazanjam edýär. Eje, o gowy gazanç edýär diýýän. Güjül-güjül edýär, güjül-güjül. Eý, nädýäňiz-eý? Eje, o eli bilen saganok, sagsa-da maşyn bilen sagýar. Al saňa gerek bolsa. Atly arassa tireden gelinlik agtaryp ýörmäň diýip ol mertler gybatçy aýtdy diýýän-de. Bäşim! Aý-uw, Bäşim! Bäşim-ä! Bäşim-ow! Eje, sygyr sagyp aýypmyşlaý, oglan ogullyk edenok, ýa bolmasa başga bir bolgusy iş edenok. Ä, olyňam-a dogry. Ahyry aýtsam gowy zat. Ýöne Bäşim jan şu gudaçy bolaramda, gelin gyzlar ýaly Güjül-güjül. Eje! Maňa gyzym berip gel kili! Öýlenjek kä o! Müjerret etjek. E, ýöne şu mahal azar bermäň-ow. Ýarym sagat ýatjak. Men siz ýaly bihepbelerden näro? Eje! Meň üçin-ä gudaçylyk edip oturma. Öýlenjek kä, müjerret etjek. Aý, saňa gerek bolsa, müjerret etjek diýip otursa näme diýip, näme aýtjaksyň? Men-ä baran ýerimde Bäşim jan gowy gazanç edýär diýip öwýärdim, indi nätsemkä? Eje, meniň etrabyň iň gowy poçtalýony iki sapar gazete-de ýazdylar. Etrabyň öňdebaryjylarynyň hormat tagtasyna iki sapar suratyma basdylar. Kämahallar makalalarym gazete-de çykýar. Garaz, meni gögele zat kän-dä eje. Makala ýazyp ýetjek derejäňe ýetersiň-ow sen, hä? Sen şo makalalary ýazmadyk bolsaň, bu wagta çenli uly bir kürsüde bir ýerinde oturardyň. Wah, eje jan, belki Kemal agamyň başçy kürsüsinde oturasy gelýändendir. Dogruda, şu kärim halaýan adamlaram meni sylaýar. Maňa başga zat gerek däl-how. Heleýjigem gerekkämi? Abyly. Öwüp-öwüp arşa çykaraýamda-da, jübiňde surata kim size gyz berer? Ýer-ow öwülýän poçtalýon kaka. Näme dymdyň, gürle-dä! Heý, sen lal boljakmy ýa ýog-aý? Bar gopuryp-da ol dogma Jemal bilen moýun berşen saçyny ýuwup-da. Heý, seniň ýykmasa menden almasyna al düşgeni. Heý! Esedim diýýän Äýnegimi etse. açyp sürsäni. Hiç haýsynyň tärini gowy däldi. Eje, menem diňläýsene. Sen gürleme, sen gürleme, sen gürleseň ýene şu yzyň çykyň diýersiň. Men ölensoň, nätmeli şony ediň. Dirikä, meň diýenim bolar. Ejeme nä bolmasa bar-a, şo birde. Ogry doňuz bolýan bolsaň, öz iliňden, öz milletiňden iň bolmanda bir kelli taparys diýip öňýeten meň maňlaý bolup ýörmezdi. Wah, balajyklar, menem gowusyna gowusyny etjek bolýan. Eje jan, sen-ä ol Ahym şol wellek myrryhyň özem çypar gyrnagam sekiz gyzam barsam gowusyndan. Eje jan, sen oňa myrryh diýýäň ol il arasynda oň abraýy uly. Şolaň hemmesi, wellegiň özem, çypar gyrnagam, sekiz gyzam, baram myrryh. Eje jan, wah jan eje jan, o näi myrryh bolsa-da, sen olara sawçylyga baraýmaly. Sebäp oň gyzy seň ogluňy halaýar, seň ogluňam oň gyzyny halaýar jan eje. Ýok, balam, ýok. Bolmaz, jan ulim bolmaz. Wah, jan eje jan, senem birje sapar bize bolýa diýäý-ow. Bir baryp gör, belki ol seň pikir edişiň ýaly myrryh däldir. Wah, jan balam, siz-ä men diriçe ýakjak-da. O kel tulam söýýäniň çyn bolýan bolsa, Kemal janyň yzyna düşüp, ol gujagyna bukjasyny alyp gaýdyberse bolmaýarmy? Näme üçin ýene Tomur azyzyň diýýämiş. Wah, jan eje jan, sen her niçigem bolsa baryp göräý-ow, belki gyzynyň Kemal bilen söýüşýänini bilse, galyň soramaz eje. Wah, bardym, jan uly, hem bardym, onda gyrnak gyzyň kakasy bilen gürleş diýdi. Gyzyň kakasam gyzyň özi bilen gürleş diýdi. Ýeri soň gyzyň özi näme diýdi eje? Gyzy ýatyrsyň-da. Doganynyň işiginde ýag süpürmedik gulagyny tutsaý diýýär. Waý-bow! O gara galyp adam gyzy işimizi görse eken. Hawa, onda men oňa ulagy nirden alaýyn diýsem, ak gyňajyna ýel berlen ýaly eýläk, beýläk geçip ýörme diýdi Kemal jan. Men-ä dogry barmak ýermi onuň diline-de düşüp baramok. Eje, maňa oň ýaly kel gelneje gerekkä. ilçi bolan bolup baraý näme? Sawçy bol, ilçi bol, bary şol Myrryhyň dyzyny dilemelilämi? Öp kellämi ekmez. Ýa, eje jan, her niçigem bolsa baryp gör. Ýör näme diýmelidigini ýol öwretjek. Eje jan, ätiýaç üçin şu taýagy eliňe alaý. Öň ullakan ala köpege adama degen okdan aňsat gülçüne çöw-çöw-çöw-çöw edip adamy gursak eden bolýar. Çöw-çöwden sen gork ogul, ejeň ýolbarsdanam gorkýar. Agalar, şu ejem aýaga galsa, düzelmejek iş bolmaz. Eje jan, bar sen Wellek çopanlary ir göz indi. Nirden ol myrryh çopan bolýarmyş? Oň çopançylyk edenini gören barmy? Myrryh ol ogul, myrryh, çopan däl ol. Myrryh çop, kim saňa çopan diýdi? Myrryh bolsa baryp ýatan. Myrryh eýsem daýy. Agam diýýän-ä. Bula bir hili bolýa-ow. Aga söýlenmäkä, in söýlense, il-gün näme diýer? Erbet zat diýer. Garryýa gaglap durmasa kem bolar. Il gepinden dynjam bilse men kem bolmam-a zatdyr. Ýöne Ýoldaş agalar, men ýoldaş ýedi, ejem jany gudaçylyk otuz. Aýal ata çykanda diýilşi ýaly indi näme bolka? Öý, siz näme beýdişip ýatyrsyňyz-eý? Aklama goýjam-ow. Bir bolgusyz iş bolansoň maňlaýyňyzy uranyň peýdasy bolmaz-ow. Hiç zadam bolmaz. Aý onsoň tüpeňli giden oňa taýak gyýypda. Hop nämemişin-ow, tupan jenjeli gopýar. Agam, sakla aýagyjyk. Ejem sakla haýyşt edýän, ýalbarýan ulyňla sen how. Hiç ýerine bir çykar, hiç zadam bolmaz. Aý onsoňam ýaryjak çybyň ýaryp diýdim-ow-da. Eý, Göwnüme bolmasa bir zadyň üstüne barjak ýaly bolup durdy-ow. Bes edeýin-le. Eý, seň-ä barjynyň maňa düşüpdir-e. Beýle meni göresiň gelmeýän bolsa goş, goşlar baryp mürzeçiň ötäýdäýem. Eý, ýaňkalaşyp durmaň-da, işli işiňiz bilen bolsaňyz-a, how. Arjan agam köşeşe gör-ow. Oňa ne döwçek? Ýöý, agalar! Kemal aganyň saçy düşüp başlapdyr. Ýene bir kilden kem bolup galýar. Kemine, ýeňseden düşüp başlaýar saç. Injik bäkge. Hawa agam aýdyber. Bi bu mahal dynç alyş wagtam-a däl. Ýok, däl. Okuwyňy taşlap, obada näme etjekdiň? Senden soralýar, jogap ber. Heý, depmesene-ow agam. Iki günlük rugsat alyp gaýtdym. Beh, iki günlük rugsat alyp gaýdalýar. Beýle näme gyssaga düşdüň, a? Ejem jandan rugsat almaga geldim. Belki sen ejem janyň öýlenmek üçin rugsat almaga geldiň. Eý, agam nädip bildiň-aý, üstünden bardyň. Hawa-ha, oýnadamok, men öýlenmekçi. Näme, näme? Öýlenmekçi? Hawa, öýlenmekçi. Hany sen täzeden aýtsana, biz öteşden bolaýmaly. Aý, öteşdeňzok-aý. Hiçiňizem öteşdeňzok. Ine, men, Dürsoltan ejäň iň körpe ogly, ýagny Ýedijan öýlenmekçi. Eşitýäňizmi, ol öýlenmekçi! Eý, Garadalbadyň çyn ýarakly-how! Heý! Sen diý, on sekiz ýaşyňa dolanok entek. Weý-how! Eý, how-waý, entek muň on sekizem-ä dolan däldir. Eý, jüjüş! Işe bolýasy il günämi diýýär. Masgara bolar, ulynyň göçera bolar. O başymyzy alyp gaçyp gitmäge mejbur bolarys ho. Menem mürze çölüne giderin. Eý, iniň edi. Goranyp şuň ýalak gödek oýun etme. Düşündiňmi? Men oýun edemok.